Hudy keleme-i şeýtan, E'uzu billahi sygynýan Allaha, mineşşeýtanirrejim, kowlan şeýtandan, şu şeýtanyň özi näme, şeýtan diýdigi näme? Şoň ol kowlan-a iblis ady. Şeýle dälmi? Kowlanyň ady E'uzu billahi min iblisirrejim diýmäpdir ştada Allah Taala. Şol kowlan iblisden men Hudaýa sygynýan diýdirmäpdir Allah teberek we taala. Belki E'uzu billahi mineşşeýtan diýipdir. Soran-da şu iblisiň adyna Şeýtanda kale şeýtanu gelýär. Şeýtan gelýär. Çünki şeýtan ynsanlardan-da bolýar, jynlardan-da bolýar. We Allah tebarek we taala Kuranyň hut aýatynda ki sen aýt Rabbi a'uzu bike min hemezati şeýatin şeýtanlaň wesweselerinden ýa Allah men saňa sygynýan. We a'uzu bike Rabbi ýahzurun ýa Allah şu şeýtanlar maňa hazyr bolmaklygyndan men saňa sygynýan diýip külli şeýtanla diýipdi Allah taala. Biz fakat iblisiň gürrüňde şeýtan diýdigi näme? Kullu mutemerridin, her bir serkeş ýeke, serkeş Hudaý bilen işi ýok, pygamber bilen işi ýok, din bilen işi ýok. Kullu mutemerridin minel jinni vel insi ved dewabi kulli şeý. Her bir serkeş ýeke, jynlardan bolsun, ynsanlardan bolsun, hatda heýwanlardan bolsun, şoňa şeýtan diýilýär. Pes wagtyky biz E'uzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrejim diýip aýtýarda, şu her bir serkeş ýeke jynlardan bolsun, ynsanlardan bolsun, şu näde kem seň üstüňe dökülip, şeýtanlar görünmez ýerden weswese etýärler, ynsanyň şeýtanlary görnüp, ýok-ýok filmler bilen, ýok-ýok wesweseler bilen, ýok-ýok şöbheler bilen, ýok-ýok tähditler bilen sen balaň daş-töweregiň gabaýarlar, şolaryň hemmesinden Hudaýa sygynýar diýen. Pes şeýtan diýdigi, Palanyňa bolup berşi şeýtan et diýmeýärmi? Ýöne küllen din bilen işi ýok. Mutemerret, serkeş, hiç zat bilen işi ýok musulman dogan. Onsoň şu taýdan şol sygynamyzda ýagny her bir şeýtandan biz sygynmaly Allah Taala. Fakat iblisiň özi gürrüňde, onuň özüne görä leşgerleri bar. We ynsanlardan da şoňa näme bar? Leşgerleri bar, Hudaý saklasyn.